Okuwçylar, öýüş 78-nji sahypadaky ähli sözleri ýatlap gelmelidir. Egerde kim ýatlap gelmese, iki goýjakdygyny göni. Düşnüklimi? Seyit Muratow, ýöríte saňa degişli bu söz. Eger ýatlap gelmesiň iki goýjakdygyny, çärekligiňem 3 çykar, ýatdan çykarmagan. Bolýam, düşnükli. Okumak, animals hayvan. Şunu bolýan günleri okumagy. Dini meni görýär o gözü bile. Ýatyp ýatlan indi. Reading, okumak. Animals hayvan. Cat, pişik, animals hayvan, cat, pişik. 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 Dog, eat. Animals hayvan, cat, pişik. Salam okuwçylar. Salam. Oturuň arkaýy. Ýadyňyzda bolsa dün size öýüş beripdim söz ýatlamak. Etdiňizmi? Seyit Muratow çykdy osga. Animals hayvan, cat, pişik. Aynura. Aýdyp goýber. Ýatladyňmy? Ýokmy oğlum? Näme üçin? Öýde çaga okýanmy, mal. Ýatlasaň bolmaýarmy? Bäri gel. Gel bäri. Gel. Wah. Getirgin dölüňi 2. Hani ýene kim ýatlamady? Tursun ýaryndan. Tüýşüge. Salam dostlar, bolmasaňyz. Bugün size konkretny video taýýarladym. Edilýän kıyaly ýagdaýa düşmeslik üçin bugün size tiz wagtyň içinde köp sözleri hem kızykly edip ýatlamagy öwretjek. Bilýän araňyzda rus dili, ingliz dili, fransuz dili, german dili, xitay dili öwrenýänler bar. Bugün siz üçin öz ulanýan laýyk hak diýseňem bolýar, öz ulanýan usulymy öwretjek bugün size. Onda başladık. Okey. Bize gerek bolýan zat ine şular ýaly notlar, ýagny zametki diýilen, not diýenden bilmedim. Şular ýaly kagaz gerek bolýar. Bular marketlerde, bazarlarda, liboy ýerde tap bolýar. Bular ýaly kagazy alaçy bolsa şular ýalynyň kleysizinden gerek bolýar. Eger kley bar bolsa, onda şeýdip kleýlerini qyrkýas. Eger isteseňiz bular ýaly aljak zat däl diýseňiz, onda kagazda hem etseňiz bolýar. Ýöne men şu zatdan etkenlerimi düşündür goýan şu zat etmäni. Ne bärde azrak aslında bärde näme diýsem gam. Gidete 3 manata x'ini berýärdi. Şonda 3 manata x'ini berýär, hersinden 100 var. 200 bolýar, 200-den hem ortasyndan bölseňiz, opşu 3 manata 400 sançlar ýaly kagaz ýasap bolýar. 400 san söz ýatlap bolýar. Men fikrimçe normalny ideýa şu. Beýdip qynanyp ýazanyňyzdan görä, şu şeýdip ansat oýun bilen ýasaryňyz goýne. Şular ýaly kagaz döreýär bizde, şular ýaly kagazlardan döreýär. Gördüňizmi? Indi bu kagazlar näme etýäs? Häzir görkezjek. Ine şular ýaly kagazlar bar bizde, biz näme etýäs? Ýatlamaly sözlerimiziň sözüni ýazýas. Mysal üçin gelin näme zat ýatlaly. Gelin animals hayvan diýdim. Indi gelin prosto sözlerden görelim. Dog, it. Taşlayız berdim. Misal üçün ýene näme zat diýin.
Ket. Şöydip ýatlamaly sözlerimizin pon ýazyp çykýas şöydip. Gidýata berde 20 sanysy bar bolsa aslında men 300-400 etýedim. Op ýatlamaly sözlerim soň şöydip gününden mysal üçin günde 50 söz ýatlaýatym şöydip. Indi bunu näme etýäs? Ine belki men häzir samsyk diýip oýlamanys mümkin. Ýöne belki samsykdyrdan welin. Ýöne şeýtip ýatladım men gaty köp gowy effekt berýär. Ine şular ýaly sözler ýazyp çykdyk ýatlamaly sözlerimizi şeýtip goýup berýäs. Ana gitdi. Endi näme etýäs? Mysal üçin gelin şu sözü seredin. Saat diýip gördüňizmi? Saatdyň terjemesi näme? Mysal üçin bilmedik diýelim. Aýdaly berdiňi ýene çykdy. Bunda endi türkmençesi düşdi. It diýmek näme ingilisçe? Dog. Boldy, bildik. Ýagny munda bir tarap ingilisçe, bir tarap rusça düşýär. Haýsy tarap düşýär belli-de. İngilizcesi düşse İngilizcesini ýatlaýas, türkmençesi düşse türkmençesini ýatlaýas. Ine it, dog diýmek ýagny muny bildik. Indi muny adyan alyp goýýas elimizde. Aýdal mysal üçin ine kitap. Kitap diýmek näme? Kitap diýmek book ine ingilisçesini bilýän. Aldy mysal üçin ýene berdiňe saat. Saat diýmek näme? Gambryn. Aldyk şeýdip. Şöyle edip gideceğiz, şöyle edip çöplep çıkacağız bilýän sözlerimizi. Yine yankı sözlerden şuları bilmedik yine. Bilmedik sözlerimizi näme etýäs? Yine de bir sapazan koy berýäs. Bağışlan. Bağışlan. Yine bunda bilmedik sözlerimiz, bilen sözlerimizi adyanly grada goýýas. Bilmedik sözlerimiz yine de şöyle koy berýäs. Yine dağıdy bular. Indi yine näme etýäs? Yine misal üçün düşdü kiçi. Kiçi diýmek näme? Indi small bildik muny alyp goýýas chetde. Kağız diýmek näme? Paper. Bilýäs. Misal üçün şunu bilmedikmi? Bunu ýene de galdyr kiçiýäs, gapgalda goý kiçiýäs. Bilenlerimizi al kiçiýäs. Näme diýmek bu? Love, söýgü bilýäs. Примерно ine animals, hayvan. Bilýäs. Bilmediklerimizi grada goý kiçiýäs. Şeýtip ýatlaýas da. Yine şeylerak edip men ingilis dilini öwrendim paşty. Rus dilini hem şeýde öwrendim. Bu gyzykly bolýa, men üçin gyzykly. Çem o kitap okap söz ýatlap nemedenden görä, lutçu şeýdip fiziski hereket edip oýun oýnap ýatlasam men pikirimçe gaty effekt berýär we mugallimlerden hem gep eşitmeýiňiz. Çöz başlaňyzda karotçy sizden oňuňyza geçjek adam bolmaýar. Bu usuly men kimden öwrendim? Bu usuly men öwrendim. Uzbek bloger Şahat Alimovdan öwrendim, mugallimden hem öwrendim. Şu учебный centrdaky mugallimim şeýdip öwretipdi başda beginlerde. Şu ondan soň häzir hem şunu ulanýan, gowy effekt berýär. Aýdym aýtdyryp, çöýtip syňyp oýnap gezýäňde, mysal üçin 2 sagat kitap okap oturanyňdan hiç gyzykynç edip aýdym aýtdyryp şolary ýazyp çykyp syňyp goýup berýän, ýatlaýan, işitip ýatlaýan. Hem köp wagtda galýar bu zat, hem gyzykly bolýar-da. Video gonuňyza ýaran bolsa, like, подписаться, коммент. Hemme udacı.